Ikilenji jelese Manatygy Türkmenneşiniň bedatlarynyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Heniz äsli mebhese baramzak. Ol bir zatlar ki mantygy Türkmensährada ony ybadat diýip, sogap diýip, şony bir emeli salyh hesap edip, halyňky günä bolup duran zatlar bar. Ki oňa näme diýip aýtýarlar diýdik? Bedat diýýärler diýdik. O bedgatlar näme-näme? Öten agşam gürrüň geçdi ki, şol Türkmensährada biz başdan aýak sanamyzda tagryban 60 da boldy. Ýani 60 däne muret bar tagryban. Biziň mantygy türkmen sähramyzda başga mynatyklarda-da bar. Düýn eşdäp bir miman doganymyz geldi Ozbekistandan. Ola tutsa türk milletden ola-da. Ha. O tahta eýni şun ýalak diýe. Näme bolsa şu tada o tada-da bar diýe. Hatda men kitabymy ýazyp jamaa bar era edemde Ozbekistan şoglalar näme diýdi? Hafiz şu kitaby sen Ozbekistanda üçin ýazan ýalak diýdi biz. Eýni sen şunu Ozbekistan üçin ýazan ýalak. Şon näme ki sen şu kitabymy aýdyp dursaň Türkmen sährada ba diýip, şoňa wehhabi diýilýän bolsa diýdi, şo zatlar eýnen şoňa meňzeş Ozbekistanda-da bar. Gynansakda afgany türkmen doganlarymyzyň arasynda bar. Bolsam saňa diýsem türkmenistançy doganlarymyzyň arasynda şu mesailler bar. O şu mesailleriň hakynda inşallah näme gürrüňdeş bolmakçy. O näme diýip bir wagyýet başda-da Allah Taala ýakynlamaklyk, sogap hasyl etmeklik, Hudaý Taalaň ryzaýatyny ele getirmeklik fakat birçe ýoly bar. O-da näme? Şu Allah Taalaň aýdanyny pygamberiň aýdanyna görä etmeklikde. Allah Taalaň aýdanyny pygambere görä etmeklikde şuňa muhabbetiň bolşy ýalak, şoň mukabylynda Allah Taalaň aýdanyny pygambere ters etmeli bolsa, Şondan adam kalben, ýürekden şony gynanyp barahym ýigrenmekligi gerek. Ýogsam näme etýärsiň sen? Emeli bezaher besýar zyba görseň barahym gapdaldan ämin diýip duran-da bar, şo sogram barahym saňa günä ýazyljak. Ine lekem şuny gözle. Pygamber Hudaý aleyhisselam aýdypdyr. We Allah tebarek we taala Rabbym da Aýandadan güzeşdeden hemme zatdan habar bar. Aýandada ummatda bir zat boljagyny Allah Taala hub bilip dur. Şoň mebnasyna görä Kuranda Hudaý Taala şert edipdir. Nämäň şerti? Eger siz Hudaýy gowurýaňyz çyn bolsa, meň pygamberime görä boluň diýipdir. Näme işara bolup bilýär? Hä, geljekde Allany gowurýan, dini gowurýan, diýanaty gowurýan, şerigaty gowurýan, kyýamatyma imanym bar diýip bilen adamlar dörejek. Emma pygambaryň aýdanyna görä etjekýärler. Allah tebarek we taala şo wagt 1400 ýyl indi indi Kuran inderende şuny şert edip goýupdyr ki, eger siziň Allah bilen muhabbetiňiz barlygy çyn bolsa, Allany gowurýanyňyz çyn bolsa, Allana imanyňyz barlygyňyz çyn bolsa, çyndan Hudaýy razy etmeklik maksadyňyz bar bolsa, onda meň pygambaryma görä boluň diýipdir. Ene şuňa meňzeş metlep Pygamber Hudaý sallallahu öz mübarek kefinde aýdypdyr. Bir gün ýaralaryna diýdi diýe. Aleyhissalatu vesselam ki meniň ummatym hawa ýahudiler 71 bölek boldy. Mesihiler 72 bölek boldy. Meň ummatym 73 bölek boljak diýdi. Kulluhum finnar, şyň hemmesi gumrahida, cehenneme garşy barýar. Illa milletun wahide, meger fakat birçe jamaat. Bir tasavvur et gözde. Garagyr ýalak bir çölde, giň çölde 73 tane fırgoti. 73-üsi-de Kuran okaýar, 73-üsi-de namaz okaýar, 73-üsi-de araza tutýar, 73-üsi-de tarawa okaýar, 73-üsi-de nefil okaýar, 73-üsi-de Rahim saňa diýsem telällige turýar, 73-üsi-de yslam diýip dur, 73-üsinde azan çekilýär. 73-üsinde tekbir aýdylýar. O Türkmenistanyň bar kamaty da şoň 73-üsinde bolsun hi. Şuň hemmesi Hudaý diýip durlar. Emma Pygamber Hudaý sallam näme diýýär? Şu 73-iň 72-si gomrah. Meň aýtýan tertibimde-de ady musulman kafir ýa bir zat diýdigimizde. Ady musulman, ýöne meň aýtýan tertibimde, Allah Tagalaň aýtýan tertibinde meniň getiren dinimi, diýanatymy şo galan 72-si üýtgedigli. Emma şuň içinde fakat birçe jamaat şol berhak diýdi diýýär. Nägadar sengin kep, bilýäňmi? Hemmesi Kuran okyp dur. Namaz okyp dur. Arada tutýarlar. Haja gitýärler, nika etýärler, doga etýärler, ämin diýýärler, kabul bolsun diýýärler. Million, million, milliarda barýar, harç bolýar. Pygamberimiz näme diýýär? Şunuň hiç haýsynda sogap ýok diýipdir. Kulluhum finnar. Hemmesi jähennemi diýipdir Hudaý saklasyn. Ahyrda eger imanyň bereketine inşallah umyt bar bir gün çyksyn. Emma haçan goýar ki şu günäler biz imanly şu dünýeden gideýli. Illa milletun wahide meger birçe jemaat diýipdir. Şo bir jemaat Meň aýtýan jemaatym, Allah Tagalaň aýtýan jemaaty, şo jemaatyň ämalynda sogap bar, şo jemaatyň tobasy kabul bolýar, şo jemaat Hudaý Tagalaň ýanynda makbul we şo jemaat hem şu dünýede, hem o dünýede Hudaý Tagalaň marahym rezaýatyny kesp edip, hem şu dünýede hoş ýaşajak, hem o dünýede hoş ýaşajak. Ýa Resulallah, sahabalar perişan bolupdyr, Ýa Resulallah, 73 fyrga hemmesi jehennemi bolsa muň, fakat birje fyrga nejat tapýan bolsa, onda haýsy? Näme alamat bar, biz näcile bileýli, şo bir jamaat näce bilmeli şony diýipdirler, sahabalar gaýga galypdyr, näparyn bilmeli ýa Resulallah? Onda diýdi diýe, Ellezine hum ma ene we aleýhi ashabi. Ol bir jamaat bar hak, ki men bilen ýaranymyň ýoluny tutan bolsa diýdi. Men diýýäne ähli sünnet, ýaranym diýende wel jemaat. Ähli sünnet wel jemaata görä bolan firga Şol berhak diýipdir Pygamberimiz. Onda bir muşkil tapylýar. Muşkil şi, muň hemmesi ähli sünnet diýip dur. Hemmesi ähli jemaat diýip dur. O sen bulaň üstüne näme yapalım saýlajak onda? Hä, ştada şu ähli sünnet wel jemaat hakykymy, hakyky dälini Allah tebarek we taalaň özi Kuranda şunu belli edipdir. Kim şola? Allah tebarek we taala Kuranda we biz şi ýaňy 20 rekat tarawih okydyk. Dört rekatda farz, 24 boldy. Iki rekatda sünnet, 26 boldy. Üç rekatda witr wajyp, 29. 29 rekat ýa namaz okydyk. Şuň hemmesinde şeýle elini gowşuryp duň, ehdina sıratal mustaqim. Bize dogry ýol sala bol ýa Allah. Hemme musulmanlar dogry ýol diýipdi diýe. Emma hemme musulmanlar dogry ýola gelenak. Şahsyn öz aramyzdaky ihtilaflar tökenenak. Näme diýip? Şoň Hudaý Taala iki doga etdiripdir. Şo Hudaý Taala dogry ýola saldyp doga etdiren Hudaý maňa saňa şunda aýdypdyr, dogry ýolda gezip berelle bilende bol diýipdir. Hadi doga etýärsiň, ihdina satal mustaqim, ýa bir dogry ýol sal. Sıratal lezine enamte aleyhim. Ýa nygmat berlen adamlar bar, şolaň ýoluna sal diýip doga etýär. Her gije-de biziň dogamyz, ýa Allah, meni şo nygmat berlen adamlaryň ýoluna sal. Gaýril magdub aleýhim, gahar-gazap salnan adamlar bar ýehudiler, bilip etmäpdirler. Bilip etmedik adamlar bar, ol o zamanda ýehudmyşdyk, bu zamanda-da her kim bilip etmese şoň, şoň taýpasyna girýär diýýär. Saby tefsiri Kabyly. Bilip etmeýän adamlar bar, gaýril magdub aleýhim, olaň ýoluna salma, Weleddallin, gümrah bolup din diýanet näme, sünnet näme, bidgat näme, gaty marym bolup ýörenler bar, olaň-da ýoluna salma. Her rekatda şuny doga etýär. Bilip etýänleň-de, bilip etmeýänleň-de ýoluna salma, din diýanetden kelle çykarmaýanlaň-da ýoluna salma, ýöne ady musulman. Kimiň ýoluna sal? Syratallezine en'amte aleýhim. Ýaly nygmat berlen adamlaň ýoluna sal. Nygmat berlen adamlar kim? Aýy penjano Sure-i Nisany barda oky. Allah tebarek we taala şol nygmat berlen adamlary minen-nebiýin wes-siddikin weş-şuhada wes-salihin dört jemaat şol edipdir. Dört jemaat Allah taalaň nygmat beren adamlary. Biz diýýäs syratallezine en'amte aleýhim, ýa Allah şol nygmat berlen adamlaryň ýoluna sal. Allah Taala näme diýýär? Men nygmat beren adamlarym en'amallahu aleýhim pygamberleriň ýoly, syddyklaryň ýoly, şehitleriň ýoly, solahalaryň ýoly. Her rekatda biz şuny Hudaý Taaladan diläp, biz pygamberleriň ýoluny sal. Ýöne bir geň galmaly zat başda-da, şu dört jemaatyň içinde Hudaý Taala Kuranda biz her rekatda doga edip durus. Kuranda Hudaý tebarek we taala maňa saňa pygamberler bilen bile bol diýmäpdir. Şo pygamberler ýok indi. Pygamberler bile bolup bolýar, ölüp gidipdirler. Şuhadalar bilen de bile bol diýmäpdir. Şo şehitler ýok indi, şehitler ölüp gidipdir. Solahalar bilen de bile boluň diýmäpdir Hudaý Taala. Şo solaha, solahalary bildi. Hemmesinde sakgal bar, hemmesinde selle bar. Her gaýsynyň başynda bir tagsyr oty. Salyhmy ýa salyh däl belli däl. Şularyň içinden Hudaý Taala sadyklar bilen boluň diýipdir. Syddyklar bilen boluň diýipdir. Wa kunu ma'as sadikin. Sadyklar bilen boluň. Sadyk diýenler kim? Aýtýan kefi bilen bolup berşi deň gelsin. Hüjrede okytýan kitaby bilen bolup berşi deň gelsin. Alyp barýan sürgüni Hanefi mezhep bilen deň gelsin. Sen bil, şo jamaat sadyk şo. Düşündirip bilip aýdýan kefimi. Şu dogryny tapjak bolsaň, dogra doga açyň ýaly Hudaý Taala näme diýýär? Şo dogry adamlar bilen bol diýipdir. Dogry adam kim? Aman Allahummy. Her kim bolsun, bolup berşini gözle. Oturyşyny gözle, turşuny gözle, toýuny gözle, ýasyny gözle. Hanybadasyny gözle, hejabyny gözle, mähremini gözle, namähremini gözle, muamalasyny gözle, sadagatyny gözle. Gözle bagan şony tapmaly ha. Şu sadyk ynsanlar bar. O-da bir gürrüň başlady. Hudaý Taala diýipdir-de, Ve kunu ma'as sadikin. Al dogruçylar bilen bol diýipdir Hudaý Taala. Şu kepden näme düşünilýär? Hä, ýalançylar-da boljak onda. O Hudaý iki diýipdir, dogruçylar bilen bol. Şu belli da şu gapdalda ýalançylar-da bolmaly da anna, hi. Aglap du, allap du diýen. Agla, nagda aglap du bolýar. Men bildim şu allap du şu diýende men. Pes onda Hudaý Taalaň dogruçylar bilen bol diýişinden belli, ýalançylar-da boljak. Dogruçylar bilen bol diýişinden şu-da belli, onda hemişe dogruçylar-da boljak onda. Ýogsam Hudaý Tagalaň dogruçyly bilen bol diýmesi gelişmeýär bize. Hemişe boljak. Şo jemaat kim musulman dogan? Şu mezahibe erbe bar dört mezhep. Şu dört mezhep haýrul kurunyň adamlary. Şol gaby garny evveliň adamlary, garny dowamyň adamlary. Şula her rekatda wada pygamberleň ýoluny sal, şehitleň ýoluny sal, siddiklaň ýoluny sal, sulahalaň ýoluny sal. Pygamberyň zendigisinden meň dogry habarym ýok, ahun-da bolsam. Kamyl meň habarym ýok. Syddyklaň zendigisi nädip men bilemak. Şehitler näme mebla bilen bolupdyr men kamyl bilemak. Solahalaň zendigisi näpol men bilemak. Emma fukahaý ümmeti yslam pygambary gören ýalak, şehitler bilen bile bolan ýalak we özi Ymam Azam rahmetullah özi şehit-de bolupdyr. We solahalar özi solahalardan We özlerindeki Syddyk şu dört jemaaty maňa saňa fykh edip bar, düzüp beripdirler. O hem şu günki gün maňa saňa meýar hak näme? Henefi mezhebi gözle. Mezhepde barmy? Göze sürme. Mezhepde ýokmy? Onda şol belli ki şul adamlar sadyk däl. Men bunda janyby bähse girdim. Muny Hudaý tebarek Pygamberimiz şeý diýdi, 73 fyrga 72-de nahak, fakat birçe jemaatda berhak. Haýsy jemaat? Ehli sünnet wel jemaat. Iddia hemmesinde bar, emma emel kerdini gözleseň, şonda belli bolýar. Çyndan Hanefi mezhepmi? Çyndan ehli sünnet wel jemaatmy ýa dämligi şonda belli bolýar. Indi ajyp zat Hudaý Taala Kuranda şuny aýdypdyr. Hudaý Taala şuny Kuranda aýdypdyr. Eger siz iddiaýy muhabbetiňiz bar bolsa Allah Taala bilen, Pes näme ediň? Pygambaryň yzyna düşüň. Kul in kuntum tuhibbunallah aýt eý Resuly Huda in şert edip durlar. In eger in kuntum tuhibbunallah eger siz Allany gowy görýän bolsaňyz, Allaha muhabbetiňiz bar bolsa, näme ediň? Fettebiuni ummatyňa aýt, meniň yzyma düşsün. Pygamber aýtýar, meň yzyma düşsün ummatym eger Allaha iman dogry iman bolsa, onsoň näme boljak? Eger pygambaryň tertibine girseň, Ýuhbibukumullah, Allah sizi gowy görjek. We ýagfir lekum zunubakum, günäleriňizi bagyşlajak diýipdir. Onsoň şu taýda mara Ibn Kesir rahmetullahi aleý şu aýatyň matähtinde aýdypdyr. Her kimiňki iddiasy bar, Allah Tagala muhabbeti bar diýip. Emma Muhammed Mustafa aleyhisselamyň sünnetine görä amal etmeýär, toýunda, ýasynda, iýerinde, içerinde, geýerinde, owadanlanmasynda, saňa diýsem mana hem oturarynda, mamlasynda, külli zendiginde sünnete mutabyk bolmasa, şu aýy Kuran şoň ýalançylygyna diýä hokm etýär. Şu aýy Kuran şu Hudaý taşy diýipdir diýä, gawarýan bolsaňyz, pygamberime görä boluň, pygambere görä bolmasak, Onda bar ahy biziň şi iddiamyzda sadyk däldigimizi belli etýär diýip. Ondan sonra-da öten agşamda bir zat gürrüň boldy. Pygambaryň şu sünnet. Biz aýtdyk da şu zatlardan gürrüň etmelimi? Hawa, şu zatlardan gürrüň etmeli. Äsl gürrüň etmeli zat näme diýsene şu zamanda? Dogry ýol tapmaly. Dogry ýol tapjak bolsaň, bedgat näme, bedgaty kim şuny bilmeli biz. Ýok hem näme etýär? Eger biz sünnete mutabyk amal etmesek, Sünnete mutabyk adam bilen goşulyşyp tabarahym bile zendegi etmesek, şo biziň şu dünýämiz dargatýar. Tamamy müşkilat şundan gelýär. Allah tebarek we taala 63-nji aýat Sure-i Mübareke Nurda tehdit edip goýupdyr. Tamamy müşkilatyň aňyrsy halafy Kurany sünnetde derýa gaçyp barýar. Depeden çözülgili iş. Bilmeýän iş ýok, ätiýat köpeligili, muşkilata mali beter kän, nagadar bana hem hotköşileri bolupdy. Şuň hemmesiniň aňyrsynda näme bar? Dogry Allah Tagalaň aýtýan diýanaty bizde ýok. Ýok hem eger dogry diýanat bolsa bara, şu meseleleriň hemmesi hal bolýar. Allah Tagala gorkuzypdyr, başyňyza bela getirerin diýipdir. Eger meň pygambaryň aýdanyndan çyksaňyz. Şu dünýäň gürrüňi. 63-nji aýat Sure-i Nurda gelýär. Allah Tagala gorkuzypdyr. فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ Olar ki pygamberiň aýdanyna ters gitýärler, ters ýaşaýarlar, halafy sünnet bilen, bedgatly bilen amel etýärler. Näme bolsunlar? Olar gorksunlar. En tusibahum fitnetun ki başlaryna näme? Bela geler. Başyňa bela getirýän zat näme? Şu bedgatlar iki arada. Benamy sewap we benamy ybadat we benamy emeli salyh edilip dur. Olakam müşkül musulman doganlar manahym şulaň üstüne. Ajip bir aýa bar şu Kuranda. Kuranyň hemmesi aýat ajip. Emma käsi aýalar bar bir sen tekan berýär. Allah Taala 65-nji aýat Sure Nisan barda okyň. Imanyňyzyň etibary ýok diýipdir Hudaý Taala. Imanyňyz ýöne iddia bar, iddia bar, iman bar diýip. Kuranda iddia bila nisbet kän muddeileri Hudaý Taala Kuranda red edip goýupdyr. Kuranyň baş şagasynda 8-nji aýaty barda oky. Ve minen nas adamlardan badylar ba erkeklerden, zenanlardan men yekulu amanna aýtýarlar ki men Allaha imanym ba we bil ýewmil ahir kyýamata imanym ba. Allah Taala näme diýýär? Ve ma hum bi mu'minin şolaryň imany ýok. E da diýip durlar. Imanym bar diýip aýtýar diýýär. Hudaý sen imany ýok şolaryň diýipdir. Oň şada da Hudaý tebarek we taala 65-nji aýat Sure-i Nisada Allah tebarek we taala pygamberiň aýdanyndan çyksaňyz, pygamberiň sünnetine görä bolmasaňyz, pygamberiň tertibine ýaşamasaňyz, pygamber şeý diýdi diýende durmasaňyz, siziň imanyňyzyň etibarý ýokdur. Fela we rabbike la yu'minun eý Muhammed Mustafa seniň Rabbyň Allaha kasam la yu'minun olaň imanlary kabul däl, iman getirmeýärler, ýagny iddiaý iman edenlerinden peýda ýok. Haçana çenli? Hatta yuhakkimuke fima şejere beýnehum araňyzda gürrüň düşende sünnetmi bedgatmy, hakmy nahakmy, sogapmy günämi, ta zamany ki sen Resuly Hudan gelip arada hakim aýlandyrmasala, şerigatyňa görä amal etmesele, Summa la yejidu fi enfusihim haraja ýüreklerde belli hak belli bolan sonra ýüreklerde daralmasyn. Ha pygamber şeý diýipdirmi? Kabul edip-de barahym we yusellimu teslime çyndan boýun alyp turmasala diýipdir. Fela we rabbike la yu'minun. Eý Muhammed Mustafa seniň Rabbyňa kasam, şul adamlaryň imanlarynyň etibary ýok diýdi. Enwarul Kur'anda şuň sebebi nuzulynda bir däne dastan getiripdir. Hoşterem başat ki sirri dilberan, gofta aýat der hadisi digiran. Dastan bilen adam gawy kelläňi aç. Pygamber Hudaý sallam ýanyna iki nefer gelýär. Bir meseläniň üstünde dawalaşyp gelipdirler. Pygamber sallam oturyp, hop, gyzabat etme bolýar, o gürrüňini aýtýar, bu da gürrüňini aýtýar. Pygamber sallam şu hak tarapa kes hakynam, hak falany bilen git şoň hakyny ber diýýär. Bular çykyp gaýtýarlar. Daşary çykanda ýaňky ol hakyz bezahyr barahym ýanan adam men kabul etmeýän men diýdi. Näme men kabul etmeýän? O pygamber şeý diýdi. O diýhe diýhin. Näme diýdiň bolýar? O ýok gideli Ebu Bekriň ýanyna diýdi. O gitseň gidäýli. Bardy diýýär Siddik razyýallahu anh ýanyna. Salam aleýkum aleýkum esselam. Näme, näme üçin geldiň? O ne pygamberimiziň ýanyna bardyk, biziň aramyzda dawa düşdi. Şeýle şeýle gürrüňimiz bardy, pygamber şeý diýip diýýär, hökm etdi diýýär. Siddik-de diýipdir, ýok, şu pygamberiň aýdany hakda diýipdir. Şu pygamberiň aýdanyny amal etmeli, pygamber hökm edipdir diýipdir. Onuň ýanyndan gaýtdylar diýýär, ýaňky adam ýoly ýene gürrüň, ýok bolmaýar diýipdir. Näme? Ýok, Omaryň ýanyna baraýly diýipdir. Omaryň ýanyna, Omaryň ýanyna, Omaryň ýanyna baraýly. Hazreti Omaryň ýanyna geldi diýýär, radiyallahu anhu. O hem şeýle şeýle näme? O ýaň diýdi, Pygamber sallam ýanyna bardyk. Ony ýaňky algyl adam aýtdy durdanky, hak hakdar adam. O şoda da pygamber maňa kesdi. Ony abul adam kabul etmedi. Ony Siddigiň ýanyna bardyk. Siddik da pygamberiň aýdanyny aýtdy. O ýüzden şu pygamberiň kabul etmän, Siddigiň kabul etmäni seň ýanyňa geldi. Hazreti Omar diýdi, sen pygamberiň ýanyna bardyň, Hazreti Omaryň ýanyna bardyň, Hazreti Siddigiň ýanyna geldiň. Şonuň kabul etmän meň ýanyma geldiň. Hawa, ony duruşla diýipdir. Içerik girip, gylyjyny alyp, şu duran ýerine şakylat boýnuny kesipdir. O hem Medinede gürrüň bolupdyr. O, Hazreti Omar adam öldürdi, falan etdi. Allah Teala şu aýaty şonda Hazreti Omaryň täýidini beripdir. Fela we rabbike la yu'minun. Ey Muhammed Mustafa, seniň Rabbyň Allaha kasam, La yu'minun bul adamlar kimin imanym bar diýip du, imanlarynyň etibary ýok. Hatta yuhakkimuke fima şejere beýnehum. Araňyzda dawa düşende, seni Muhammed Mustafa aleyhissalamy hakim etmesele, seň aýdanyňa bolýar diýip turmasala, bulaň imanlarynyň etibary ýok diýdi. Otam şu taýdan görde bir şeriatyň mukabylynda Allah Resulyň aýdan mukabylynda bir hökmi kabul etmeklik, bula Hudaý bilen pygamberiň aýdanyny inkar etmeklik bi muşahhas bir zat. Mundan bir teleke bir zat bar. O da näme? Hudaý bilen pygamberiň hökmüne ters, sünnete mutabygyna ters, şeriatyň hökmüne ters gelip, sen arada bir zady benamy din, diýanet mänefi edip, pygamberiň sünnetini terk etmek ondan da telekeräk. O näme diýip çelekýär? Şon sen Allah Resulyň aýtmadyk zadyny bonwany din jama märefi edip dursuň. Oňa bedgat diýerler. O wagt işi bedgat diýen zat ara gelende Hudaý tebarek we taala Kuranda 116-njy aýat Sure Nahlda Allah Taala şol adamlar ýeke ýöne öz ýanyndan özi aý sünnet bi, aý halal bi, aý dogrudyr, biduni elim, şeriatyň mukabylynda özlerinden fetwa bermäne durýarlar, Allah Taala şola ahyr demde imansyz gider şolar diýipdir. Garaçylar garasy. Umyt bar garasylardan Hudaý Taala känini maaf etsin. Emma olar ki bilip etýärler. Allah Taala täýit tehdit etýär. Wa la taqulu lima tasifu alsinatukumul kezib. Ýalandan öz ýanyňyzda özüňiz diliňiz bilen aýtmaň. Hada halal we hada haram diýip aýtmaň. O näme diýip? Deliliň ýok. Litaftaru alallahil kezib. Hudaýy ýalan baglap dursuň diýip. Hudaý aýtdy diýýäň-de sen. Te wagty senden biraz soralypdy, şu näme? Ýok, sünnet ahym. Ýok, sogap bar ahym. Şerigatyň aýdan diýip şuny bana şerigatda ýok zat täýit etseň, Allah Taalaga ýalan baglan adam, soram Allah Taala näme diýýär? Innellezine yefteruna alallahil kezib la yuflihun. Olar ki şerigatyň tersine fetwa berip, öz ýanyndan özi höküm düzýärler, olar imansyz giderler diýipdir Hudaý Taala. Onuň ulakan betbagty işi. Ibn Kesir rahmetullahi aleyh şu ýanky aýeýe 116-njy aýat sure Nahlyň Ýaňky matätinde aýtýar, Ve yedhulu fi hâzâ kullu men ibteda'a bid'aten. Şu Hudaý Tagalaň ýalandan diliňiz bilen öz diliňizden, öz pikriňizden terawyş eden zady aýtmaň, özüňizden şerigat jedid döretmäň, ýalandan halal, haram diýip höküm bermäň diýen zadynda şuň içine dahyl bolýar, kullu men ibteda'a bid'aten. Her kim iki bir bedgat döretse diýer. Sünnetde ýok zat, şony sünnet ýalak edip, sogap däl zady sogap diýip, Ýok zady bar edip, iliň arasynda şoňa ämin diýip kabul edip duran adamlar, şol adamlara Hudaý tebarek we taala ýalan baglap beren adamlardyr. We ahyrda Hudaý Taalanyň sözü we men ýa'sillaha we rasula Her kim Allah pygambere ters gitse we ýeta'adda hududa Allah'ın gawanyny ters gitse yudkhilhu naran halidan fiha hemişeki Hudaý Taala şony cehenneme salar diýipdir. Perwede ediljek bäs olakan bäs. Bak diýen Çidi benamy bedgat, şerigatda ýok zady sogap diýip, äminne ämin kabul bolsun-da kabul bolsun diýip, şol arka bolup gelip ýa, şuň yzynda Hudaý tebarek we taalaň tehdidi bar. Ki nauzubilla ebedi jähenneme oklaryny ýen ýerde bar. We men ýeteadda hududallah fakat zalama nefse. Hudaý taalaň aýdanyny terk etseň kime zulum etdiň sen? Fakat zalama nefse. Öz nefsiňe zulum eden adam. We men ýeteadda hududallah. Her kim Allaň aýdanyndan ters gitse, fe ulaikumuz zalimun. Şol adamlar zalym diýipdir Hudaý Taala. Otam şu taýda musulman doganlarym, ýaňky aýatlaryň matatyndan we-de şu gürrüň belli. Allaha muhabbetiň sabyt etjek bolsaň, we Resulullaha muhabbetiň sabyt etjek bolsaň, we günälerimiz biziň eger bagyşlanmaly bolsa, we şu dünýeden imanly gitme bolsak, Muhammed Mustafa aleyhisselamyň sünnetine paýbent bolmaklyk gerek. Eger ýok, sünnete paýbent bolmasa, awal başdan Allah Taala narda bedgatlara mübtela bolmaklyk bilen Pygamber Hudaýsalamyň ertir kyýamat güni şefaaty nesip etjek ki. Bu ulakan bir betbagtylar piş geljek ki ertir inşallah Taala Pygamber Hudaýsalamyň öz mübarek sözlerinden men bir närseni aýdyp bereýin. Pygamberimiz şu bedgatyň hakynda näme diýipdir? Ne kadar gaty aýdypdyr. Aslında malahim öwünden çykýar pygamber şonuň. Nirä alyp barýarlar? Bir, bir seni cehenneme garşy alyp barýarlar diýip. Oşa öwünden çykýar. Bular meň ummatym, bular nirä alyp barýarlar? Şonda aýdyljak, sen bilmeýän bular näme etdi? Näme etdiler? Sen diniňi üýtgetdiler, sünnetiňi üýtgetdiler. Şeýlemi hawa? Aňyrda dursun onda. Şu pygambere mähribandyr kyýamat güni şu bedgata mubtala adamlardan, bedgaty ýoň eden adamlardan gaty bir izhar bizary etjek Hudaý saklasyn. Allah ta towfik bersin inşallah erte agşam Pygamber Hudaý selam mübarek sözlerini şu bedgatyň hakynda inşallah men aýdaryn. Om dördünji gijesi inşallah Türkmenistanda näme näme bedgat. Awal bedaty etigady bar. Hanefi mezhepden inşallah şoňa gürrüň ederis. Birisi bedaty amali bar. İnşallah şoňa Hanefi mezhepden gürrüň ederis. Lakin hakykat ol bir etjek adamlar näme etsin belli bolsun inşallah. Allah tawfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.